Agy şu günleri isim gaty köp ýadyýan. Hawa akşam boşrak bolsaň çay içmele gidäýeli. Şuna gitsem bola. Köp wagtyna gidilen o. Bar bolýarýanmy? Balany men sana akşam janadan. Akşam habarlaşar. Bala. Çiğin canasın şahara gitse koldan kıyım olmasın mağazine dek geçedi almadı attım gayratız. Hökman şu gün almalymy soň alsaň bolanokmy içmeýäne? Bar bolýar jigmedim bir gadan. Öýe bir baraly. Men kynary baýdamok içmeýän. Çiğin bir minut duran. Alo mekan näle gowmaýar dela. Allo gowmdos, ýagşymy? Awalla döneýin nas gowmaý içerler. İş ýapýarsyň sagma. Elbetde Hudaý şükür dat gülli ala. Şu günden bir hil boşaşyp etsem aklay. Etip bolsa boşaşyr barzak ýanyňa desem. Bolýar düşündim ýagdaýyňa bir haýyş bilen zaňatdym kıyın gormasaň. Arkaýnaýdy ber Hudaýçan, dinleýän. Dost marketden gerek saatlarym hadi şu gün getirip bilmersiňmi? Jigi merjen aýtdymam bolýar bolýyn. Bolýa baraýyn dost. Jorusy durmuşa çykýarmy näme toý bilen maşaga ýördüm. Ýöne näme atlar amaly? Dur tek çypyrlaýan ýa-bara. Ölüm badar ýaly, bahalarym gatamasly. Daza wara şondan fark etsem mendenem salyp barýar. Tekçe diýäm dost. Bah ulany waramak. Hany bir seretip göreýin. Dost sen şu ilk başta ulalyp gör, gatowy. Eger isleýän halymy tapmasaň, men şu halymy özüm tap elip berýär. Düşündim dost bolýar. Hany bir öýe gireýin, onu tekçe plajan ýaratym borarna. Dost başaş praýlana bir çay serdad edeli. Nesip bolsa ýakyn günlerde hökman aýlanan, bolýar sag bolsa otur. Bolly barjyň seni isem bilen boldy. Men oňa sen tekçe ýaratym. Ejene seretde haywan, utonoňok bolşundan. Sen emejin şol. Hey Begins. Hey Begins, edýäňiň näme? Näme bolar etýän kaka? Bu alasamsyk, men ejeniň dermanlary diýip giýberen pulma telefon satyp alypdyrar. Öýerdiňiz, sessiz çykyp gidem soň öz başym çarap berne. Kaka, körpedi sen ýaman öwretýän. Ejen adalar gowulum. Aýdol hemme dermanlarym getirdi. Sen habaryň ýokdumy? Soňky gelip giden 2 ay boldy. Nirden habar bolsun kaka? O nähili? Agam men işe başlanma bir ay boldy. Aýlygymdan ejeme derman amallym. Garaşykly özüme telefon amallym. Iýberen puluň kakamda dur agam. Ýöne iň soňky gedek geleniňe 2 ay boldy. Ejem soramana da gelmedin. Puluň soğudular diýip habar edenlerden soňra şäherden owa 2 sagatda geldin. Geň ha? Uradan pulun soğupmuşlar.
Ayda telefonum attıra. Böyle eşiklem tayinla. Hani koyun inni iş mal mülk goğdat. Yani yakindan itiren son asla tapmarsın. Dünyanın mansam iter. Yakin olun oğullarım. Arıp barsam halın içik, gideytine iyi biçip, kızgın sözü saylap içip, kaytalayan doğunlarım. Arıp barsam halın içik, gideytine. Şuayda gıйjy adamyň biri ýa-da oradadan soň toýum diýe. Garaçy guda geldi diýe, ýalyk tamamda diýe. Indi toý sahaty bellendi diýe, şu oradadan soň indi toýumyz diýe. Oglany gördüm diýe, ejemiň işleşiniň ogly diýe, öň ejem diýe biz kiçik wagtymda sajykda terbiýeçi bolup işlerdim, şoň işleşini, garaçy işleş jorafynyň şonu guda geldi diýe, şoň oglyny ejemem bolýar bir dalygyny berýär, bular indi garaçy goýýar wagt diýip. Onuň oglany gördüm diýe, jana malşdy fırkmaşdy diýe, gepdi ýerinde diýe. Onuň ýöne bir hylja gürogum bençalyk men diýe. Aýna arada näçe wagt geçdi diýe, şu wagtda men jaňlaşpady diýip ýörs bolýan diýe. Şu bir hepdelikde diýe, karojum elime joýnamyrdan jan gelip otur diýe. Allam bolýan diýe, birje gelin diýe. Asy şoýdmy hawa, özüm tanapdy diýe, men şol oglany bilen başda 2 ýyl bäri ýaşaşyp görün diýipdir, bir oglum bar diýipdir. İlk meni şol oglan alyp kaçdy diýe, bir şoýny ýaşaşyp oturan gelini bu ýyda jan edip aýtdy da indi. Men näse şo gelin aýdýar. Men näse diýe durmuşyňda diýe, böget bolmak üçin jan etmedim diýe ýöne diýe. Senin biriniň maşgala biriniň gyýyr diýe. Sen bagtyň şol oglan ýatyrmasyn diýip men sana öňünden şo duýduralym boldy diýe. Onuň ilki bu gelini diýe, ol oglan alyp kaçypdyr diýe. Soňam diýe öýnäkiler diýe şatyrdan adam bolmaz. Men şatyrlardan gyýdaljak gelip diýe şey dip diýe ýygyny ugrutdy diýe. Onuň diýe oglanyň ejesi innem diýe biz diýe bile ýaşap başladyk diýe kwartira tutup beripdir. Karojum ol oglanym kä wagt ýanynda bar gaýdan eken, bir ogulçuklar bolupdyr, entek biram ýaşanyp oçagy. Men ýa şey telefonu urlaşdym bolýan ýa şol oglan şu geliniň salgysyny alyp men kwartirasyna bardym, görüşdüm, bad etdim diýe, gülýaly gelin eken ýa. Näme diýe çagajagyny gördüm diýe, şu adam jaňlaşyp gatnaşyp durun diýe, ýöne men oglany bildiremek diýe. Uşa men niýe barjak bermeýän men tanadym diýe, ýöne ejem dagyň şu wagt abraýyn dökmäýin diýip şu toý sahatyny ýatyryp bilemek diýe. Onu da siz şuňa maslahatymy bolsa, pikirleriniz bolsa şu podpişimizde baran kommentariýa ýazaýyn. Kirmez bolsa indi diýe näme içen bilemek diýe, ojağa geldi de diýe, ýüregime goýa diýe. Men diýe ömralla gündüşümiň badygyny bilmen, näde bakly ýaşaýyn diýe. Bärde diýe toý ýatyrsam diýe, ejem kakam diýe, biz abraýymy döktüm diýip şey diýer diýe. Kommentariýa ýazaýyn. Şuýda podpişiklerden biri ýazýar. Daşary ýurtda okap ýörünýär, bir joga oglanjyk öz maşgalasy barada ýatypdyr. Men diýe ejem ýok diýe. Ýöne diýe okuwa gaýtmakka men gürleşýän gyýdyma ýalykdan bir gaýtdym diýeýini, türkmençilikden adaly bolýardy. Maşgalada biz 2 sanjak oglan diýe. Ejem aýrylany 3 ýyl boldy diýe. Menim diýe okuwa diýip gaýtdym diýe. Kakam bar diýe. Onuň aýny okap ýörün bolan ýöne gürleşýänim bilen habarlaşýardym diýe, gowy habarlaşyp durduk diýe, soňky döwür diýe habarlaşmasyny adatdy diýe ýa-da jabatsam jaňam alanok diýe, internetim öçüp galypdyr zat diýip diýe şuňa jaka bahanalar tapýar ýa-da megabaytym ýok diýip owa ýerde bolsaň bizde Wi-Fi zat ýok diýe-de indi şu jaga oglan gyýdyň durmuşyny aýdýar şuňa söýgülsün. Ondan ay bolýar düşnükli bolýan o zatlara düşünmeýän diýe, soň diýe men yaramok diýip bahana tapýar, kän bir habarlaşyp zat etmek diýe. Ondan 2-3 hepde boldy diýe, dostumdan habar geldi diýe, sen şu gürleşýäniň başga bir ýerde durmuşa çykyp otur, toý sahadan bellendi diýip muňa dostlar, owadaky dostlar muňa habar etýär. Indi diýe, men gaýtmakka men şu söýgülim, gowuram soň gabanam, soň men şonu hakykatdan men şonu gelin edip almakçy bolam, soň men şoňa ýalykdan bir gaýtdym diýe. Ýöne diýe şuýda näme maslahatymy soraýarda, näme sebäpden şeýtdik diýe. Ejem aýrylany 3 ýyl boldy diýe, ýöne kakam entek ýaşyrak bolansaň bir aýal aldy öýe, bir özüne bir maşgala edindi diýe. Entek men niýe ol aýal maşgalany entek görmegim öýe baryp diýe. Sebäp okuwa gaýdanma köp wagt boldy diýe-de. Onuň ýa şoň üçinmi diýe, men şo gürleşýänim, şo zatlar maňa aýdyp bilmän, men öýe hyzmat etjek, ýa men öýeň eline boljak, ýa men öýe gelinne erwet sereder, erwet dawranar zat diýip şolar ýalyk pikir edip başga birine bolýar diýdim diýip içimi ittirtip barýar diýe. Indi hiç hili men owadan habar alyp bilemek şumat diýe.
Şuna karojum size maslahatımızı isteýär, pikirlerinizi isteýär. Ýüregim benjalyk diýär. Mene näme diýjegimi bilmedim. Maslahatymyz bolsa, pikirleriniz bolsa şu jagda olana ýazaýyn, kommentariýa ýazaýyn.